Salam miras teleýeliminiň sunatymma, hormatymma gepleşiginiň mehriban muştaklary. Biz gardan ak, güllün görkli, balan teji arzuwlarymyzy size ýollap, sunatymma, hormatymma gepleşigimiziň täze sanyny, ula arzuwlar, ýaşy umytlar bilen size höderleýär. Edin arkadaşymyz Türkeşik gelýän ýyllary hormatly at goýýar. 2020-nji ýyla Türkmenistan bir taraf mekani dip at berdi. Elbette edin arkadaşymyzy türkmen halkymyzy şeýle ýylymyzyň hormatly ady bilen tüýsüregimizden mehirli gutlap, bizem gepleşigimiziň şu sanyny ýürüýte Türkmenistan bir taraflaryň mekani ýylyna öňüne goýulan maksatlar dogrusyna taýýarlap size ýetirmek özümize makul bildik. Edin arkadaşymyzyň yglan eden Türkmenistan bir taraflaryň mekani ýeli mehriban oňlar ähliňide şöhrat şan ýetirsin. Adaty ýyllarda, ýaly bu ýyllarda türkmen halkymyzyň awraýy dünýäniň taryhyny altyn harplar bilen ýazyldy. Bizem ýürüde gepleşigimiziň şu sanyny, şu ýyl bilen baglanşykly görüdilen eserler dogrusyna taýýarlap size ýetirmek özümize makul bildik. Çünki milli liderimiziň saýasyna döwrümüziň bir ýaňyna ses goşmak her bir medeniýet sunat işgäriniň baş maksady. Adaty bolşy ýaly şu ýyllarda eýän bir näçe eserler ýylymyzyň ady bilen baglanşyp döredilip halkymyza höderlerini şolaryň ilkinjileriniň biri özüniň köňül owazyndan döwrümüziň berýän ajaýyp miwesinden kalyp joşup döredýän Türkmenistanyň halk artisti Halipa Bagşymy, Türkmen aýdymsat sunatynyň kergenmäşdi Cemal Saparova da ýylymy bilen bagly eseri döredip ilkinjileriň hataryna halkymyza höderledi. Bizem ýürüde gepleşigimiziň şu sanyna Halipanyň mukaddes ojagyna baryp, şol döredilen eser dogrusyna ýylymy bilen baglanşykly döredilýek inniki eserler dogrusyna ýakymly söhbet etmek özümize makul bildik. Hormatly prezidentimiz ýyllar düşümli gelsin, toýlar toýa ulaşsyn diýe. Ýyllarymyzyň düşümli gelip, toýlarymyzyň toýlaşmagyny mehriban oňlar tüýsüregimizden arzu edýär. Gepleşigimiziň şu ýerine bolsa Türkmenistanyň halk artisti Halipa Bagşymy, Cemal Saparowanyň ýerine ýetiren Türkmenistan bir taraflaryň mekanatly aýdymyndan bir wendini size ýetirýär. Täze gepleşigimiziň şu ýerine şol aýdyma sinediň bir gepleşigimiz ödörejek toparmy bilen Halipanyň mukaddes ojagyndan dowam eder. Ýyllar düşümli gelsin, toýlar toýlaşsyn. Taraflığın mekani, arkadağın parahatlık mukami, arkadağın parahatlık mukami, arkadağın parahatlık mukami. Aleyküm salam. Qowm ýagdaýlar? Daşky jahanjan gowmusyňyz. Ýyllar düşümli bolsun Halipa. Sag bol jahanjan, sag bol. Hemmämiňki bile bolsun. Armanda merjen ýokmy diýdi? Büýüne bilen bir uly bayramy, şanly bayramlarymyň biri. Bir taraplamyň 25 ýyl toý boljak. Şonuň üçin edid arkadagymyň ýol ýörelgesini özümize uly bir mektep edinip, tançyk ýyllar bilen täze bir eserimiz üstüne taýyndyk. Halipany ýylymy bilen bagly ýürüte bayramçylyk sowady, miras teleýilmi hemde Türkmenistanyň kärdeşi raklaşynyňdan bilen merjeniň sowady. Taňyr ýapdy. Mehriban oňlar ine görüp oturşyňyz ýaly Halipanyň ýürüte ojagyna geldik. Ýürüte şu ýylymy bilen bagly Halipanyň döreden aýdymyny gutlaýlyk geldik. Halipa ona söhbetimizi törümizde dowam edýär. Ýürü Halipa. Sunatymma, hormatymma gepleşiginiň mehriban muştaklary ýaňam beýlek geçişmedýär. Biziň gepleşigimiziň şu sany Türkmenistanyň kärdeşler arkaşlyklarynyň milli merkezi hemme miras teleýilim bilelekde taýýarlaýar. Biz Türkmenistanyň halk artisti Cemal Halipanyň sojagyna Cemal Halipa edid arkadaşymyz her ýylmyda özüniň bir ajaýyp şygaryndak.
Türkmen halkymyz bir ajaýyp ýene bir taryhy wakanyň şaýady bollar. Edidar kadamyz 2020-nji ýyla Türkmenistan bitaraplyk mekan diýip at berdi. Elbetde her bir sunat ustadynyň baş maksady ýyl bilen bagly eserler döredip halkymyza ýetirmek. Elbetde adat olşýar şu ýylam ilkinjileriň hataryna şeýle ajaýyp şygar özüňizden kalbyňyzyň owazyny goşup döwrümede ýaňy saldyryp halkymyza ýetirdiňiz. Şol ajaýyp pursat bizem gutlalyk geldik. Sag bolun. Derejek taparmydan hemem bir halkymyza şol aýdymyň döreýiş hemem ýylymyz bilen bagly dörediljek inniki eserlerini dogrusyna sökürde başlaly. Sag bolun. Jahanjan ilki bilene şu täze gelen owudun ýyly. Şu ýylyň baş maksadyny Iyam edidar kadağımız bize wagt etdi. Şu ýyl bilen edidar kadağımyzy bütün halkymyzy düşümli ýyl bolsun, döwletli ýyl bolsun, ýyllaryň seresi bolsun. Arkadağımyň göwün maksat muradyny ýetirýän ýyl bolsun. Arkadağımız ol biziň ustadymyz. Ustadlaryň ustady. Her ýyl gelýän ýylyň özüne bir münasip şygary atdak ýa-da çağa dünýä inenne de oň ady bolýa. Aýdym dünýä inenne de oň ady bolýa. Eser dünýä inenne de, sar dünýä inenne de oň ady bolýa. Edidar kadağımız öňden görüjü. Öňden görüjü bolmak üçinem ýene bir gede gaýtýan hak bilen halkyň arasyndaky mukaddes altın köpür diýip aýtýanam ýaşlaryň arasynda da öz topormyň çağalarynyň arasynda da edidar kadağımız şu her ýylyň däp bolşýaly bütün halkyny ýygnap edidar kadağımız bir satçagyň maşynyny mukaddes satçagynyň maşynyna uly toý tutýar. Barymyzy jemläp toý satçagyny gurnaýar. Şeýle bir şatlykly, şowkunly, jahanjan söz bilen aýdyp ony beýan ederýän. Sebäbi arkadağımyzyň özü şo taýda bara, şu bir halkyň içinden ersargaç bolup geçip, hakyky ustadyň ine kimden tälim almaly, täze bir dünýäni açýar, täze bir dünýäni bagş etýär. Edidar kadağımyz Türkmenistan bitaraplygyň mekanyny eglan etdi. Sebäbi biziň mukaddes bayramymyz bolan bitaraplygymyzyň 25 ýyl senesi bolýar, uly toý. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň joşguny, owady, zemini ýaňsalýar. Ýanglanýan aýdymdyr sarlar, kalplaryň owady, alkysy bolup dünýäni bezeýär. Arkadağlı ilerim bir tarıptır parahattır yıllarım. İlkinci bir tarıp koca dünyada kutlu olsun arkadağlı ilerim bir tarıptır parahattır yıllarım. Sen bankmısın, cahan şanıgınmasın, muhtahtmısın. Dünýäň aýla ulla bidiw batmysyn, kutlu bolsun arkadağly ilerim, bir tarapdyr parahatdyr ýyllarym. Dünýäň aýla ulla bidiw batmysyn, kutlu bolsun arkadağly ilerim, tarapdyr parahatdyr ýyllarym.
kepderi baktım kattı kamati Kutlu bolsun arkadağlı ilerim Bir tarıptır parahattır yıllarım Kepderi baktım kattı kamati Kutlu bolsun arkadağlı ilerim Bir tarıptır parahattır yıllarım Yoluna baş koydum arkada Şu vatanlar baş baydığım arkada Kutlu bolsun toy bayramın arkada Kutlu bolsun arkada ilerim Bir tarıptır parahattır yıllarım Kutlu bolsun toy bayramın arkada Kutlu bolsun arkadağlı ilerim Bir tarıptır parahattır yıllarım Birleşen Milletler Kuramosuna Sesi dünyanın sesinde Sizi alkış aydır bak nesiller Alkış dedi, alkış dedi, alkış dedi, arkada Kutlu bolsun arkadağlı ilerim Bir tarıptır parahattır yıllarım Sizi alkış aydır bak nesiller Şöhret dedi, şöhret dedi, şöhret dedi, arkada Kutlu bolsun arkadağlı ilerim Bir tarıptır parahattır yıllarım Sizi alkış aydır bak nesiller Alkış dedi, arkada Şöhret dedi, arkada Alkış dedi, arkada Kutlu bolsun arkadağlı ilerim Bir tarıptır parahattır yıllarım Bir tarıptır parahattır yıllarım Bir tarıptır parahattır yıllarım Şoğun akşam edid arkadağımız Öz dörüdücülüğünden Kerimcan'ın dörüdün eserlerinden Saat eserlerini ya olmasa da bizim halipalarımızın çalıp giden saatları var. Maral, maral canım maral, göz kuvancım kenim maral, gözlerin gıytığı bile, gözlerim sözleşti maral. Ya olmasa, qarağımı gülzar eylep, il gelyeli bivi can, derya suyu dolup taşıp bol gelyeli bivi can deyip, ne şular bir saat etip, ya olmasa men ilkinci folklor açmalıyla ilkinci bolup yerine getiren öz aydımın bilediği çalıp vermegi, şonu şeyle bir qoğu aranjirovka edip, papuri edip, şeyle bir ustaatlık bilen çalıp berdi. Onu halk oturup boluna olara tant edip, halkın bir coşsunu görsen de, şeyle bir ustaatlık bilen yerine getirdi. Mehriban arkadağımız Kerim Olcan bilen dörüdün eserlerinden şol repertuarı açıp, ol ötük gidip otur da, Kerim Olcan ustaatlığa yetiptir deydim. Halipalığa yetiptir. Şeyle bir ustaatlık bilen täzeden için timarlap, özünün bir dünya derecesini, dünyanın bir bütün teknikasını täzeden soňa saz seslerini goýmagy, soňa erkedip bilmegi, Mehriban arkadağımyzyň dowamaty, şeyle bir biz tolgunlardy. Sebäbi edid arkadağımyzyň gönlüň şägirdi Kerimcan. Hemmämiziň arkadağım durmuş halipamyz ustaat bolany şeyle bolýa. Şonu men gödüňimi azady atamyz bilen Magtumul atamyzyň aýdyşyklary, Magtumul atamyza azady atamyzyň beren ak patasy gödüňime geldi-de.
eserlerim edid arkadağımız şoğun bize yerine yetirip berdi. Şo taýda da mehriban arkadağımız özünün mukaddes aydımlarının biri bolan Leyl Saçvaradaky rivayeti dürüşün aydyp berdi. Şonun aydymny sazyn dürüdünligini, toňundan bütün halka aydyp berenligini, şondan soňam maňa ýüzlenip Türkmenistanyň halka artisti Jamal Saparova ynannym diýdi, onum ustatlarça yerine ýetirdiğmegi men başymy goýuga ýetirdi. O Edelştaýda da diýdi, bize diýdi, aydyp berse yerine düşürüp diýenip şeýle bir mertebe bilen, hormat bilen maňa nowat geçirmegi edid arkadağymyň meniň kiçik kalbymda götürüp beren tunnugymy o uly şaher paýy, uly paşamyň hormaty diýip aýtdym. Hana bakkallar başını men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Gül içine yağda dönüp köyüme ide dönüp bir malayım sağda dönüp men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Bir malayım sağda dönüp men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Göçüp terden akıllı huşlar, bu baharlar bağıtı buşlar, bu baharlar bağıtı. Şo Leyl Saçvaradaky rivayet aydyp oradym bolan görsem arkadağymyz edid arkadağym men bilen bile şol aydym aýtmagy ol hasam men duýgulanyrdım. Täzeden men sıngot sahypalanmaşdy da. Täzeden Geldim. Gül içine yağda dönüp köyüme ide dönüp bir malayım sağda dönüp men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Bir malayım sağda dönüp men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Men senin yanına geldim, gül yüzün görmene geldim, yar senin yanına geldim. Yar senin yanına geldim. 2019-njy ýylyň dekabr aýynyň 27-si akşam edid arkadağymyz şu gelen täze ýylyň adyny, şygaryny yglan edenini men öýe gelip ýatyp bilem oga. Adat bolşýar. Adat boş. O ýöne kalbyma gelýän titrlermi, aňama gelýän owazlarmy
Olara men tek dünya indirip bilemok. Şahirin bolmasa da öz ýoluny tapmak kynna. İlki şulaydyma özüm şygyr ýazdım. Metädelik. Howa ýadyň ýöne hukman Kakamratsan oglum bir teredip beräýdi, şeýdip çykdym. Şahirana dille bir ýalňyşlyk ýokmy? Özüm bir 4 bent goşgy ýazaýpdyryn. Onuň aýtýan gowam gelýär sebäbi aýdym aýtýan adam şygyr ýazanny taadam özü dörüdünni has bir hili saz bilen goýuşylýar. Täsirli bolýar. Merjenjan men ilkinji hem dinleýjim aýdyp berýän. Ejejan ýa gowulupdyr diýär ýöne irwetdäl ýa ýöne Kakamradagan kynam dinläp görýärsin diýär. Maslahat berýär. Kakamrat Recep'in sözüni şu özlerinden tadıma goýurdy. Maksadyma ýetdim. İlkinji bolup şonu men buşlamasam, idi arkadağımın maňa bildiren ynamny ödümüdüm bolýar diýip ýaşaýar men ýaşamda. Türkmenistan bir taraflığın mekani, arkadağın parahatlık mukami. Arkadağın köngül aydımı bilen, Türkmenistan bir taraflığın mekani, arkadağın parahatlık mukami. İş bu jahan yüreğine yerleptin, açık kapı bir döwletli dirgäktin. Owal ahir mi demejek binyatin, Türkmenistan bir taraflığın mekani, arkadağın parahatlyk mukami. Türkmenistan bir taraflığın mekani, arkadağın parahatlyk mukami. Men çağa kam mektepde okuyan öwrülüm. Şu tapagyň gutormagyny bir minut, 2 minut, 3 minut galanyna mugallimimiz bizi öýde taýinlanyp gelmekli inniki tapakda soraljak dersi aýtýatdy. Şonu şol goşgy bolsa şol fizika, matematika bolsa däl. Kimya bolsa da däl. Şu goşgy bolsa dil edebiyat tapa bolsa. Ne şol hüýü häsiýetim intege menne bamka diýär. Türkmen halky diýär boljak çağa ýaşlygyndan belli. Howa. Şu taýda bir gowur gök çaý içip onuň dowamında. Halipa olam näme eýen siziň bir tutan ýerliňiz, ilkinjilerin hataryna bolmak. Siz hem rahmet söýerliňizden gönlüňiň açyk alamaty diýip düşünýär. Bolup biler, maksadyma ýetdim. Olam meniň arkadağıma bolan ulu ynamym. Hakyky arkadağımyň barlygy, tungodumyň eýelligi, tungodumyň hossarlygy, özümüň arkamyň dagdylygy, hossarmyz şu zatlaryň netijesinde bolýar-da. Jahanjan şeýdibim, halka 31-den birine geçýän gije şulaydymy towgat etdim. Çaltananın yemini, şaryanın dostluğun parahat illi. Türkmenistan bir taraflığın mekani, arkadağın parahatlık mukami. Şaryanın dostluğun parahat illi.
mekani arkadağın parahatlık mukami Dünya şoğun talyan yadım dönmedit Dostu doğun etken doğdum dönmedit Hak silamış arkadağım dönmedit Başımdadır dövrüm merdi merdani Türkmenistan bir taraplığın mekani Arkadağın parahatlık mukami Hak silamış arkadağım dönmedit Başımdadır dövrüm merdi merdani Türkmenistan bir taraplığın mekani Arkadağın parahatlık mukami Hak silamış arkadağım dönmedit Başımdadır dövrüm merdi merdani Türkmenistan bir taraplığın mekani Arkadağın parahatlık mukami Arkadağın parahatlık mukami Arkadağın parahatlık mukami Quvaydım olup çıktı. Türkmenistan bir taraflık mekanı arkadağın parahatlık mukamı deyip atlanırdık. Qatı qoğu eter qoğu sığar qoğu aydım olup çıktı. Doğrudarım halipe deysen şoğlu olupdur. Edid arkadağımızın şuyla Türkmenistan bir taraflığın mekanı deyip at bermeye, yani özüňizden bellek geçişine deyali. Şuyla ata-babalarymyzyň arzuwy, köngül kelami, baky bir taraflığımda 25 ýyl doldy. Şu günlerden ähli adamlar şu bayramçylygy garşylamaň aladasynda. Bir sizeme bir park goýan näler? Qatı doğru. Bizim öňümizde bizim bir halipamız, öňümizde bizim arkadağımız, öňümizde bizim ustadymız, Edid arkadağımyzyň şol inneýşiýal bizim şunun ýa şol bir taraplığımyzyň 25 ýyllygyny enteginde ken etjek işlemimiz we gene bir näçe aýdymam döredört. Men aýdyp goýdum Kakymratsany da gowy eter işleri täzedenem bir bütün bir konsert programmasyny şu ýyl wasp edýän eserler bilen işlerlikde. Sebäbi jahanjan ýurdun gözelligi, ýurdun mukaddesligi, joşmana ähli şertler bar. Mümkinçilikler. Şu ýurtda her kim öz tüýün hünärini joşmana hemme mümkinçilik bar. Atman asudalyk ýurt parahatçylygy. Ol biziň ýurdumyzda hökm sürýär. Sebäbi biziň arkadağymyz onu bize gazanyp berdi. Ýurdun parahat asmanyň asuda bolsa abadan ýatyp abadan örsüň adamlara başga näme gerek? İşleseň günüňi şaýal görüp bolýar. Doğru. Bu tutulýan toýlara görýär. Biziň ýurdumyzyň kuwatlylygy Allahjan arkadağymyzyň ömründe boldy. Jahanjan şeýle bir ululu toýlar tutulýar. Hemişe çağa dünýä iňenni Kiçiräk toýlar. Inni tuwalamy, inni ululu toy mekanlarymyz gijesinde gelin toy bolsa, günnüýdüni ine gidip ýatan uly toy, çağam ýokary ku mektebine girdi, çağam ýokary ku jaýyny tamamlady. Evet, Türkmeniň arkadağymyzyň saýasynda ömür dowamy toýa beslenýär. Dowamy toýa beslenýär. Biziň toýlarymyz sana sakatken, şoňam hemmetiniň sakatynda mehriban arkadağymyz bar. Türkmen halkynyň libas giyinşiýaly yer ýüzünde ýok. Doğru aýdýar. Yer ýüzünde ýok. Bu daqynýan şaýteplerimiz, giyinýän libaslarymyz, altyn kümüşlerimiz, sebäbi arkadağymyzyň özi toýdan başlaýar, hemme zat başlanýar. Halipe şu sözüňize goşaýsy mele ejem diýär-de hemişe biz durmuşa çykmakak bar ýok iksanca pommagymy bolýar, ona bukjamyza diýip ýygnak goýýar. Olam şol bukja wagty Altyn Asr Sowda merkezine gyýjagasym bilen girip şeýle seretdim bolyn. Ýokart netçenli iňe ýatym ýer ýok. Ay otayda tanardan ken renk gül pommaklar. Türkmen halkymyza öndürilen. Ho, Türkmen döwletimizde öndürilen, Türkmen gelin gyýdlamyzyň, ýigitlerimizin öndürilen. Dik durup bilmedim, geçip bir kürsüde oturdum da
bir hil gözüme yaşaylanny. Türkmen paktasından öndürlen. Türkmen paktasından öndürlen. Haýsy birini tanak geçiljek. Doğru aýdýaňyz. Şoň üçin diňe bide bara, edil arkadagymyda taqdim etmek galýa. Ömrüniň uzak, başynyň dik, janynyň sag, awadan ojagyny, mehriban käbämet, kıwlamet, her bir arkadagymyň goşaganaty bolup, guwanyryp, şolardan güýj alyp, kuwat alyp, watanyny östirýär dip, diňe bide alkyşlar galýa. Hadi bunu alkışlanmadı, bir alkışlı owadyňy bilen dowam edelim. Baş üstüne. Arkadağım büyük tarihli Türkmenin yüreği tel arkadağım arkadağım halva nurli şam çırağlı halktaşımda arkadağım arkadağım, devam ettiz arkadağım, şöhret de arkadağım, devam ettiz arkadağım, şöhret de arkadağım. Yine Halipa sözümüzde millilik diyen düşünce hakkında devam edeli. Biz biliyasiz elmada ama milli libaslarda sahna çıkýaňyz. Ol diňe tomoşaçy däl Türkmen zanany hukmyny aýratyn buýsandyrýar. Sahnada geyinmek. Ilkinji maslahatçyňyz kim? Jahanjan şuat gowur sorag berdiňde. Libaslar giymekde kim Halipaňyz diýdiňizde ýönemen şu suraty mehriban paýlaşatym ile mehriban käbämşi. Berkimin ejim bilem ejimiň ejesi. Mamam howa. Näçinji ýylyň suratlar? Ay şwara men bolsam wara küçük ýaşymdadyr. Tebäbi ýene bir suratym bar. Şu görünüşi ýönemen elini onam bir gepleşip görkezärin. Diýjek bolan nemen eje şeýlerek giýnerdi. Tada Türkmen howa. Teredi oturýanna wara. Şundan gaýtdym kadiýan.
ecem derdi vakt çağan börklemi eline alıp görüp özge yence zatlardır da yaşkadı. Menime öğretmedim, men niye ağlıymet, neçeni daqşını derdi. Öňür birdir, ikidir börjegim olardy. Soň ýöne bütün liwatlanma seretdiýän Merjenjan inni. Börklerim näme ana ýan gördüňiz şol ejim mamam beriň suratyny şaýlara men daqynýan. Şu adam dur börgüm howa. Inni ýöne arkadagly ýurdumyzdäki börkler ol biziň tuğumyz ýaly parlaýa. Ol biziň täze dergärlemimiziň ýatan şaýlaryny her kim soraýa gyňajymyzyň dokolsam gatı ütgöşük dokumentinat ministerliğinin ýanyňky folklor dokmaçylar etnografiya tant topory her görnüşde dikimçilik öýler hereket etdiýär. Şo taýda ne keten dokolýan ýerimizem bar, gyňaş dokolýan ýerimizem bar. Öz işiniň ustady sahyp ýeňe diýetse ketenlerine mitgöşük dokoýa gyňaşlaryna. Esasy men liwatlanma öz balam. Merjen maslahatçy. İçine Türkmen bağıtım arkadağım vazifetine diğer yollarımız yağdı. Evet, halkımdan bilýänler Merjeniň özü esasy tanskärine ussady. Belki meňe siziň ömrüňiziň belli bir bölügini sunwatda geçirmeňiz täsiri barmka Merjeniň özü şonda höwüsdürdi. Men ömrümi sunwada bagş etmegim bolaýmasa Merjeni getiren. Tebe men Merjeniň çağalyk döwrüni has kitjekka bilýän. Gözüni açyp gören sahna-da. Sahna ýönü Doğun garnaşlaň toý dosýarlaň toýu bolýa, üýşülip tant edilende kändiri hüwüsi ýok, şo tanta çykmalýan. Çağalykdanam ýok. Ýöne ol sahna çykanda ýaşap bilýär içinde. Tungoda gelmegi ol meniň tungot bilen aýrylşmajagymy bilenden soň geldi. Merjenjanyň sunwatyna gelmegini meniň sunwatdan gitmejek, sunwat bilen hiç ýol çalyşmajak ýolumyň hakdygyny, çynlygyny bilip şondan geldim kädiýän Merjenjany. Sebäp enäniň maksady çağanyň kalbyny kärini oýarmak gahryman. Mehriban ýürekli gahryman ogul. Ýurdum dowamaty arkada ogul. Şu ýylky öňüňizde goýan maksatlaryňyz hemem ýurdumyzda toýlanjak bir taraplamyň 25 ýyllyk toýuna täze bir aýdymlaňyzda ýola düşdiňiz. Şolar dogrusynda bir sözmi belleseňiz. Jahanjan, bu ýurduň özü bara, bu ýurduň özü kamilen gurnulan ýurt. Bu watanyň özü mukamly watan. Bu watanyň özü bir dumly duşy, eserli watan. Şonuň üçin men size döretmezlik
şu vatanı, şu yurdu arkada vatp edip bir gün bir iş etmedik. Şu vatanın toprağını, dudunu halallamadık diye aytadım öyle. Günne bir tetir yatamam arkadağımı vatp edip, günne bir hen dörüttemem, günne bir bent qadal yadarın olun. Şu yürek ovadımı arkadağımı vatp edip koymasam mene öz canıma cay tapamam. Bizim arkadağımız tüm dünyamızı toyu bayramı öğren. Toylu bayramlı mekanımız var. Her bir toyumuz, her bir bayramımızı hakiki Türkmen toyu edip geçiriyedi. Arkadağım at çaptırıp, altın qabaq attırıp, dünyanın mehman çağırıp, hakiki Türkmenin bir toyu da bizim yurdumuz. Ömrünü toya vesile. Ömrünü toya vesilenine. Şunun için öňümizde etjek zatlarymyz ken. Her gün bir täze hin gelýär, her gün bir täze eser gelýär, her gün bir täze hyýal gelýär. O şunun için öňümizde her bir günümizde täze eserlere vesletim gelýär. O meniň täze libasym, täze eserlerim. Doğru diýär. Bu watany, bu ýurdy, beýik arkadagy wasp etmezlik mümkinler. Kalıpları heyjana getirýän aýdymsa dünýäsinde ýaşaýan Halipa Bagşy, Bagyt bagynyň saýrak bilbili misaly.
Halipa Vahşi'nin işinin gücünü, sazının, aydımının gücünü pikirlenmän duymak bolýar. Perda galyan aydın sazlar dörediyen ustadın işi, yaş lehinleri ayratyn nusga. Edid arkadağımızın yurt başına geçmek olan bizim bir neçe milli baylıklarımız UNESCO'nun maddedel medeni mirasının sanawına girildi. Yani yan yakynda bizim Türkmen hallamız UNESCO'nun bir nuskoluk sanawına girilmegi ol her birimiz buysanırdı. Dünýäň ýüzüniň gymmatlygynyň diýen şu merkezinden ýüregini arkadagy möhür etip bastı diýen Türkmen haly. Hi şunu nädip wasp etmejek ha Türkmen halyny. Arkadagymyz dünýäň baýlygynyň ýüregine möhür etip goýdy. Kakymrad Recep bilen bir gowy eser işledik. Türkmen halyçy, Türkmen halysy arkadag döwrümiň beýik manysy diýip. Kakdaragın batly ýanglansyn gelin, tarypyň her öýde dinlensin gelin. Olaydymyň bar ýöneşiň gapdalnynym ýene bir aýdym edäýelli diýip arzu bilen bir gowy aýdym bolupdyr.
erşine her tapağı dengdir köngül kirşine arzu bilen aydım durol duruşunu Türkmen halıçati Türkmen halıti arkada dövrünün beyik manati Türkmen halati arkada dövrünün beyik manati Türkmen halati arkada dövrünün beyik manati Yaraşıp dur arkada dövrüne Türkmen halati Türkmen halati arkada dövrünün beyik manati Türkmen halati Türkmen halati arkada dövrünün beyik manati Türkmen halati Türkmen halati arkada Qow çıktı aydımın öýde bir hili taada akym bilen qow boldy. Halipa bilen taýýarlaýan höküdümüň utoranyň duýman galýas. Çünki onuň ata watanyň gymmaty, milli mirasyny goýýan sarkafy, sunatymyzyň, medeniýetimiziň arkadagy zamanda ýeten derejede hatda buýsançy gurrunlary rowaşy diýaryň, reyhanly döwranyň wasfy bolup kalplarda ýanglanýar. Men ojama geldiňiz, men şatlygymy paýlaşdyňyz. O edid arkadagly ýyllar hemmeňde gülüp gelligi bolsun, toýly ýyllar bolsun, bagtly ýyllar bolsun, rewaşlykly ýyllar bolsun, arkadagymyň tutumlary diňe rewaşlantyn. Ol Allahan arkadagymyzyň ömrü uzak bolsun, başı dik bolsun, jany sag ýurdawadan asman asuda bolsun. Bizim şu ýurdumyzyň ötüşini yurdumuzun adalatly arkadagynyň barlygyny wasp edip bokurdagymyza sygdygyndan dünýä jarçak gezmek müýesser etdi. Şeýle bolsun hali. Hormatly prezidentimiz 2020-nji ýyly Türkmenistan betaraplyk mekany at berdi. Elbetde şu ýylyň ilkinjileri bolup sunat öğretmegim ýa gepleşigimizde de belli geçmedi. Size nesip etdi. Umman gepleşigimiziň many mazmuny medya arkadamda yglan eden Türkmenistan betaraplyk mekany ýylyna başlany goý şu ýyllarda siziň görýän eserleňiz kalpamyzda ýaşasyn. Arkadamyzyň saýasynda zamanamyzyň, döwrümüziň bir wasfçysy bolmak elmede ama size nesip etsin. Ona sözmezem halipa bir owadan gazallanyň birilen jemläýeli. Onça da bolmaz. Ayalle boya huya Allah hazanalle boya huya Allah hacoşğunaya Türkmene kalbi coşğunna hacoşğunaya Türkmene kalbi coşğunna bütün dünýäň nadariya arkadagymyň ak köşügne bütün dünýäň nadariya arkadagymyň ak köşügne barana yeri bağ buýna gewinlerimize çağ buýun barana yeri bağ buýna
Gevunlerimize çağ buvun Yediz arkadağımıza halkını hovundar buvun Mehriban onlar gepleşmeden ahırına sizin ähliňizi Türkmenistan bitaraplygyň mekany ile bilen tüýsüremeden mehirli gotlaýar. Goý edid arkadamyň iýilimiň bagtyarlygy, ýurdumyň rowaşlygy ugruna alyp bilen işler elmedama rowaj alsyn. Gepleşmeden şu sany Türkmenistanyň kärdeşler arkadaşlarynyň milli merkezi hem de miras tileýilim bilirse taýýar. Hoş wagtyňyz.